Kongresler merkezine hurmatly prezidentimizi Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow mehirli gaçlady. Döwlet başçylarynyň birlikdäki resmi surata düşmek davrasyndan soňra bu ýerde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet başçylarynyň resmi del konsultativ duşy geçirildi. Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow sammita gatnaşçylary mehirini börekläp, çakylyk kabul edip Kırgızstany gelenlikler üçin hoşallygyny beýan etdi. Şeýle hem oluşýyl Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşugyny Türkmenistanyň başçylyk edýändigini aýdyp, muňa ýokary baha berdi. Hemde Abadada geçiriljek konsultativ duşuga çakylyk üçin hurmatly prezidentimize hoşallyk bildirdi. Şonuň ýaly hem sammitde Gazagstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew öz çykyşyny mümkinçilikden peýdalanyp 21-nji asyrda Merkezi Aziýany ösdürmek maksady bilen dostlyk, hoşnýetli goňşuluk we hyzmatdaşlyk hakynaky şertnama Türkmenistanyň goşulanlygy üçin döwlet başçylarymyza hoşallyk bildirdi. Sammitde hurmatly prezidentimiz çykyş etmek bilen ilki bilen Kırgız Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow bildirilen mihmansyýerlik we duşugyň guramaçlyk derejesi üçin minnetdarlygyny beýan etdi. Hemde pursatdan peýdalanyp duşuga gatnaşçylary türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň mehirli salamny we duşugyň netijeli geçmegi baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Şeýle hem döwlet başçylarymyz Asyk Göliň kenaryna täze ajaýyp deskalaryň açylmagy bilen Kırgız tarapyny gutlap, bir döwrewap infrastrukturanyň diňe bir Göliň kenary ýakasyny bedemek bilen çäklenmeýän eýdim tutuş dewletiň piýagaçylyk mümkinçiliklerini ösdürmek üçin kuwatly itergi boljakdygyny anan bildirdi. Hurmatly prezidentimiz duşukda Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewi mübareklep, geçen ýyly Daşkentde geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň başçylarynyň konsultativ duşugyny Azerbaýjan Respublikasynyň bir formaty dolu hukukly gatnaşmak baradaky çözügüň bir agzdan kabul edilendigini aýtdy. Hemde prezident Ilham Aliýewi we Azerbaýjanyň halkyny bir waka bilen ýene däwrede gutlady. Döwlet başçylarymyz sözüne dowam edip, döwlet tarapy hyzmatdaşlarynyň bir täze alty taraplaryň guralynyň halklarymyzy we ýurtlarymyzy hassa ýakynlaşdyrmaga, dogonluk gatnaşyklary putrandyrmaga ýardam berjekdigini, birlikdäki mümkinçilikleri ulanmak arkaly hyzmatdaşlyga goşmaça itergi berjekdigine berkinan bildirdi. Bilinşýäli 2026-njy ýylyň 8-nji oktýabryna Türkmenistanyna Abada milli fiýagaçlyk dowlagyna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşugynyň geçirilmegi meýilleşdirilýär. Ýurdumyz bir ähmiýetli waka üren jogapkärçilikli çemeleçip sammitiň netijeli ýokary guramaçlyk derejesine geçirmek üçin ähli zerur işleri ýerine ýetirýär. Şoňdan baglanykda hurmatly prezidentimiz Türkmenistanyň gatnaşy döwletleri duşugyň gün tertibiniň taslamasyny iýerendigini, onu ýetaty 5 orun öz beýany tapýanyny aýtdy. Hudutana gün tertibi möhüm sewit we halkara parakatçylyk, durnuklyk we howpsuzlyk meseleleri boýunça pikir alşmalar, Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjan Respublikasynyň fiýaty diplomatik hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde putrandyrmak, Tewda ykdysady hyzmatdaşlygy çoňlaşdyrmak, energetika ulgamyna hyzmatdaşlyk ýeňeltmek, durnukly ulug logistika geçirgilerini ösdürmek, daş gurşaw goramak hemde howanyň üýtgemegine uýgunlaşmak, Amy derýanyň we Sır derýanyň suw serişdilerini erejeli peýdalanmak, Aral deňizini gaýtadan dikeltmek ulgamyna tagallalary utgaşdyrmak boýunça birlikdäki çäreler, medeni, ilim bilim gatnaşyklary ösdürmek, talip we ýaşlar alşmalaryny giňeltmek ýaly orlar bar. Hurmatly prezidentimiz Türkmenistanyň bir teklif edilýän meseleleriň Merkezi Aziýa ýurtlary we Azerbaýjan üçin möhüm ähmiýeti ýetiginden uralýanyny aýtdy. Hemde Abadada sammitde taýýarlyk görülýän we onuň geçirilýän günlerinde bir näçe halkara forumlaryň we medeni çäreleriň boljakdygyny bellädi. Döwlet başçylarymyza çykyşynyň ahyryna Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Azerbaýjanyň şeýle halkara duşuklary guramagy hemde geçirmäge uzulan bolşaýaly gyzyklanma bildirip, jogapkärçilikli çemeleşekdiklerini anan bildirdi. Hemde ähli döwlet başçylaryna hyzmatdaşlygy gyzyklanma bildirýänlikleri üçin ýene däwrgedek minnetdarlygyny beýan etdi. Hormatly prezidentimizin çykyşy uly üns bilen deňlenildi.